Ey Müslümanlar, ey hacı dädeler, ey imanlı zenan-ı merdallar, Nebi-i Ekrem, Nebi-i Rahmet aleyhissalatu vesselam bir derman sözünne aydiyer. İyyâkum vezzanne fe innezzanne ekzebul hadis. Hadisun sahih. Ey Müslümanlar, betguman bolmaň dipdir. Ey Müslümanlar, birini bidirek guman etmeň dipdir. Kara guman etmeň dipdir. Müslümanlar, dinleýärler, eşitip durarlar we kepläp duran bu wagt eşitip geçirmeli görüňler däl ha. Erti mescide waraňda, erti mescidin hayatyny oturaňda, hücresini oturaňda, bazara waraňda, işiňe waraňda bir şeytan yüreğine bitgumallyk oklasa, şonu ýada salşylar. Şonu şeytana yoldaş bolmaly däl. Şu taada habardar bolmaly. Bu mahalgiň wagtyň içinde şeýlemi ha şeýlemi diýip geçirilýän ýagdaý däl. Mescidde, mescidin düýbünde, otaklarda, hücrelerde, mescidin hayatlaryna, karhanalarda, kargalarda, tamam mecmuu üýşmeleklerde, hemsayaçylykda yüreği garalyk etmeň, yüreğine düşýän gürrüňi aýsaň günäkär bolarsyň diýipdir. Bir wagt bir adam halan kefini aýdyp duranna, on gıybet ben iş yok, töhmet ben iş yok, yüreği ağırsın, ağırmasın, näme özünün jaýyna, özünün makamyna dayanýa da, oglakçygy kän, ýa dogolları kän, ol degilip duran adam şuna zat diýmejegini bilýär, eziyet berýär da. Aw kef aýtýar, maskhara etjek bolýar, oýnajak bolýar. Musulmana gelişýän näldir? Bir şojurek maskhara etýäniň meri, oýnaýanyň meri, ýanyňky üç neferi güldürjek bolup, başga kişi maskhara edip ýobilaýanyň meri kepläp duqa, bir Hudaýyň dosy öwliýalaryň meri geçip barýarmyşdyk. Hay kepläp duran dipdir. Git dähretin bozuldy bardy dähret kyldypdyr. Onu olay dipdir. Näme üçin dähret kılmaly dipdir? Ýanky sakyrdy kepläp duran. Onu ol Allah'ın dostu aýdypdyr. Meger şeriatda bedeninden necih çyksa, hafat çyksa dähret kılınmaýarmy dipdir. Seňde agzyňdan nejasat çykypdy, hafat çykýar dipdir. Git dähret kılandan dipdir. Paçawla watyň istedi namaz okuyjak bolýarmy dipdir. Bar dähret kılandan dipdir. Inhe dinşi, inhe şeriatşi. Allah'ın musulmançylykda bendeleriniň arasyny ýürüýmeli gürrüňşler. İrşat kepleri, terbiyet kepleri, mana kepler, insany adam etýän gürrüňler. Yeni bir işin içinde bilmeli gürrüňma, inhe sadece mana. Inhe meselen men ştada otynna su içjek, inhe şu kasede su var. Min niyetimi alýan su içjek diýip, el min niyetimin hytmatkary. Inhe şu içjek diýip ýüregim alýan, niyetim alýan, inhe elde ogrady. Inhe gelýäka niyetim alýan içjek da, inhe bismillah agzy açylýar. İnsanyň şu el ayak göwresi adamyň niyetiniň hytmatkarydyr. Adamyň şu mahalten maşyna minip ograňda maşynsyň diýeniň etýär ahim. Adamyň göwresi de niyetiniň diýenini etýändir. Sen öýüňden çykyp ýüregiňe alýan da şu mübarek üýşmelege geleýin, mübarek mescide geleýin diýip ýüregiňe alýan da el kömekleşýär, ýokary galýan, ayak ýürüýär, barýan maşyna minýän, düşýän,
cemaatlar şılın himmesi sen yüreğindeki niyetin, sen yüreğindeki pikrin, sen yüreğindeki bernaman hıtmat karşı elayak. Oham bir adamın niyeti gowy bolsa, elayagy da gowy bolýar, wagt dili de gowy bolýar, sözleýän sözü de gowy bolýar. Emme niyeti biderek adam ağzından çıkarıyan kefi de biderek da, yürüyen yeri de biderek, yürüyen tutyan eli de biderek. Näme adamın ilayağı, adamın tamam harekati, qymyllayışı, oturuşu, turşu, niyetin hıtmatkarı da cemaatler, bir belli bir dahil. Biz adamın niyeti olsun, peli olsun niyeti ya bir gözüm. Pel bidirek bolsa avdilli kan moliyada. Niyeti gowa adamın, peli gowa adamın azalı dili yoktur. Bir Arap şahirlerin biri bir aytıptır. İza sa'a fi'lul mer'i sa'at zununuhu ve saddaqa ma ya'taduhu min tevahhumi ve a'ta muhibbihi bi qawli aduwihi ve asbaha fi leylin min eşşakkin muzlimi. Öýde tablo etip altın menen yazıp koýamaly Arapça düşünjek bolsalar. İza sa'a fi'lul mer'i sa'at zununuhu. Päli biderek adamın pikri de biderekdir diýipdir. Päli biderek adamın zanny içinden aýlayan pikri de. Muny görse de behbi, muny görse de behbi, muny görse de behbi. Şeytan onu üfleye, perişte bir senni. Haber yok bir şeytan özlüğünden. Perişte bir senni. Şeytan onu üflewati. Görüne bet gumanna. Görüne maskara etjekdenna. Görüne oýnajakdanna. Müslüman bir iş etmez. Müslüman etmeli değil bir iş. Müslüman bir iş etmeli değil cemaatler. Müslüman bir iş etmeli değil cemaatler. İza sa'a fi'lul mer'i sa'at zununuhu. Adamın päli biderek bolsa, mıdam yüreğine düşen bit gumanna. Nurun aça işti gelir. Nebi Ekrem Aleyhisselam'ın üstünden açılıp gelir bu vurduğunlar. Ohum adamın niyeti gowy bolsa, kefi de gowda. Bir adam mescide gelýärde, mescidin cemaatinden bir gowy adam bolsa, berekellah diýer şu gelene. Emma bir yüreği biderek bolsa, mescide bir jawan oglan ya bir hacı ya bir karment ya bir karger gelýärde, göreli erti namaza gelip bilýänmay diýip eziyet bir galýada. Näme diýip musulman beýle bolmaly? Näme diýip bagat bilen mescidimizde mescide barp bilen akla bir tofar musulman adamlar mescidin içindäki azadilli adamlygyň awsyndan barp bilen akda mescide. Ýöne fakat elinde top tayak ýokda. Emme top tayaktan awdilli adamlar vardı. Azadilli adamlar var. Müslüman beýtmeler ki, Müslüman bihilli bolmalylar ki,